Demirgalyk Irak'ın Kürt regionuna yüzlerce adam Hristiyanların Mosul'un olayını İslam devletinin jeňçiler tarapyndan öz aýlaryndan göçmäge mezur edilmegine garşy protest berildi. BMG'nın Erbil'deki idaralarynyň daş işigine geçirilen demonstrasiýalarda käbir adamlar arap diline Nasara diýilip ýazylan ýagny Hristiyanlaryň Kur'anyna kadna aňladýan ýazgyly köýnek giydiler. Özlerini İslam devleti diýip atlandyran jeňçiler Hristiyanlaryň Mosuldaky öýlerine arap gaty bilen bellik goýdular. Moskwa sudy belli oppozisiýa aktivistleriniň ikisini köpçülükleýin büýdügünçilik guramakda günäl tapdy. Sergey Udaltsov we Leonid Razvozhayev köpçülükleýin pitnäge 2012-nji ýylda Moskwanyň Bolotnaya skwerine Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin'e garşy proteste çagyrmakda aýplandy. Oppozisiýa aktivistleri Bolotnaýada zorlukly wakalaryň ýüze çykmagyna we 20 çemes adamyň yaralanmagyna polisiýanyň we provokatorlaryň sebäp bolanyny aýdýarlar. Günörtü Gazagystanda taksiçiler Şimkent şäheriniň ýaşaýjylaryna mut hyzmat etdiler. Olar bu hyzmaty musulmanlaryň gadyr wijesiniň hormatyna urnadylar. Täzegistanyň dönüklikde we içalçylykda aýplanan alim suwdyň we derňegiň bitarap bolmagyna çagyrdy. Aleksandr Sodikov häzir maşgalaty bilen birleşdi. Ol 16-njy ýylyny Täzegistanyň günörtüsindäki Horuk şäherine ol ýerdäki aktivistler bilen duguşjandan soň tutsak edildi. Sodikov Kanadada kanuny oturumly bolan täzik we özüniň doktorluk iş üçin gözleg barlyk işlerini geçirendigini aýdýar. Ol 22-nji ýylda 36 gün deslapky tutsakhanada saklanandan soň azat edildi.